Salam dostlar. Şu saat Malazya'da rovna 7 oldu ve şuun bir gıdıklı bir arkitektura vardı. Siz bilen paylaşasım gelýär. Ýörüň şuun bir 200 ýyllyk gurun olan bir arkitekturany siz bilen paylaşayım. Hakikaten bet kadrlar syom ketdik. Nesip bolsa şu videoda görürsüňiz. Arkitektor hökmünde şular ýalyk videolar taýinlamak we şular ýalyk binalary görmek we analiz etmek bize gaty uly peýdasy ýa köp detallarny öwrenýäs, nirde nähilek edilenini owalya şolary öwrenýäs. Meselem şu arkamda görýän zanyaňyz Malazya'nın bir meşhur arkitekturny kompaniýasy tarapyndan dizayn edilen GDP Architect. Bu konsepti esasen şu daşda öwrenýäki tebigatyndan ilham dizayn edilen. Ünsüren bolsaňyz bina özü beýikli pesli edip gurnalynan edil agaçlardaky ýalyk beýikligi pesligi tapawut bolşýaly bu bina hem şolar ýalyk dizayn edilen. Ýene bir ýerlek geçmeli zadymyz şu binaň formasy, şekli organik formada dizayn edilen. Näme üçin sebebi agaçyň tebigatyň esasy köp formalary organik bolansoň bu hem şo stille dizayn edilen. Hiç ýyllyk kvadratny formalar ya gönül liniyalar ullanılmadı. Ýörüň detalini görelim içinin strukturasyny we materiallaryny ullanan materiallaryny. Görüşüňiz ýalyk şular ýalyk demir konstruktor bilen gurnalynan kryşasy polnosy sarı liniyalar demirden edilen, aynasy prozrachny ýöne gün gaty geçmedi ýalyk kiçiki kölege bolar ýaly edilip dizayn edilen, azaja kölege berer ýaly edip dizayn edilen. Da yine bir zat bellek geçesim gelýär. Şu oturýan skameykalary gaty udobny edip çözdürler. Birak giň we ullanan formasy beýikli pesli. Bu hem senlik çağa oturýarlyk mümkinçilikleri boyu uzunrak adamlar üçin arkayn oturýarlyk mümkinçilikleri giňligi arkayn 2-3 olup oturýarlyk mümkinçilikleri. Ullanan material abyşny beton, üstünden hem owunuk daşlary gilew arkaly ýelmeşdirilen. Şurada öňüren bolsaňyz ullanan material ýene beton abyşny ýöne düz prostoy bolmady ýalyk ýüzüne galy arkaly şular ýalyk dekoratiwny bir figura forma ýasapdyrlar. Boly ýüzüne hiç ýyllyk mramor, boyo ýa-da kafil ýa mozaika ullanmanyrlar. Bu hem tebigy görünýär, birim artykmaça çykdyjy bolan. Şu arkamda görýän arkitekturny proyektim polnosy bambu ağacyny ullanyp edilen. Bambuk ağacı Malazya'da we şu Pasifik regionunda imkan tapylýan ağaçlardan biri. O şonu tebigatyň ağacyny ullanyp şular ýalyk bir struktura dizayn edilipdir. Bu strukturaň esasy gurulmagynyň maksady çağalar üçin şurada gelip oynar ýalyk we 31 tane obzorny daskasy we şolar arkaly daşda öwrüni görer ýalyk dizayn edilen bir proyekt. Arkitektori Yelena Jamili Malay arkitektori, gaty güýçli bir arkitektor. We şu proyekt международный jurnallarda da köp metbuatda çap edildi. Ýörüň detalini görelim. Ünsürseňiz aşağının strukturası beton konstruksiya bilen edilen.
ve üssü dolu şu beton fundamentin üstünde bambu strukturası kurnalan. Görüşüňiz ýalak betonlar şular ýalak şuruplar ullanıp berkidilen. Bilşiňiz ýalak bambu agacy dünýäde iň berk agaçlardan biri. İdeal şekilde gurnap bilmek üçün aýratyn bir talant gerek. Şuň bir berkligini barlak görüsmeýär. Tamam. Gaty bekedilipdir. Wapşe malaýlaryň öýlerin bambuk agaçyny we bambuk strukturasyny professional şu bambuk agacy bilen gaty bir giden villalar, öýler gurýarlar. Netip bolsa indiki videolanmada olaram görür. Yeni bir videoň soňuna geldik dostlar. Netip bolsa halarsınız diýip umyd edýän şu seýilgäh bolşum 200 ýylyň dowamyny gurnalan bir seýilgäh 1888-nji ýylda bir İngiliz häkimi tarapyndan arassalanyp şu raýony şäheriň orta arasyny şular ýalyk bir park gurmany karar berýär we 200 ýyllap şu park her ýyl ösdürilip täze bir zatlar goşulýar. Indiki videoda görünýär. Sag bolun, agda bolmany we like button goýmany ýatdan çykarma. Köp sağ olun.